Muny lop-molop urmajak boldum, men ruly gaýra burup goýberdim, görgüli karabyl howada sekiz sapar pyrlandy, heleý weli. Dokuzynjy sapar Oraz kaka başlap düşdi, görgüli karabyllaýdy. Dört ýakylam ýokaryk, aý tigir pyrlanyp duranok maňa. Içinde meňem aýagym, iki aýagym ýokaryk başlap gatyn kellämem ýaryldy. Heleý welin oglanlar ganym sarkyp ýatyr-ow diýip. Kelläň dogan nesi kelo baryň diýip. Haçan karabile ot düşüp güpülese güpüläbermeli-ow. Ýöne adam pahyr şonda agyr günde dostlar kim, hossar kim, ganjyk bolaýyn billetde kelo diýip. Başlap ýatan ýerimden Dost ýardamymy gözleýärler, töweregimdenler. Öýüme gelip törümde duzuma ýapyp, gözümiň agyna ýapyşyp ýören oglanlar, Ejeň ganjyk bolan birem görnenok. Ne ýarty bar, ne batyr bar, ne Alla, Hudam saklasyn. Oglanlar heleý bolan oglanlaň birem ýok. Ana dost ýa-da haçan sen maşyn alyp ýolda adamlar tandy yzyňa düşüp ýörme. Oglanlar ýöne şol wagt gözüme görünýärmi kartym ol 93 78 bir murnamurly BMW hala-da bir marluk maňa düşüp uglap ugratdy. Ejemin tak ejemi görübem beýdip begenip göremakla ärim. Gelen adam agam elin berdi elimden ýapyşdy dämi? Heleý bolaýyn-ow, öýdäkiňem elinden beýdip mähirli ýapyşyp garama. Elimden tutup karabyndan çykaryp halas eder öýtdüm-ow, gaýta doganyň öň agam karabynyň şu ýatyşyna nämä berjek? Oraz aga, soňundanam aýdan bolýar. Oglanlar marruklara walla bermeli däl. Bulara walla bersen Dubaýa dört tigir dakyp alyp gaýtýar. Eý malades. Tajora.